Mine gaşyk bulu diýen söz bar bitindeymi? Gaşyk buldum, bir körüden gaşyk buldum, ömür boýu gaşyk bolup ýaşaýym. Şol diýmega bir bu bizning özübizning güzel zatlarymyzga başlangan ýerinde tanyşyk diýip atalar. Tanyşyk. Türlü düste utlar yalt-yalt kile, äsin dolkynlanyp biýsin. Sihri küýge bar janyňny birip, menim ýarsu ýüregimde telep, gaýnar hislerimni sizmisin. Elfiyeme zülfiyeme leysenmesin, ýakty taň ýuldyzy şulpanymy, tulgan ay şiberi aysylymy, jäýgi taňda tugan taňsylymy, izlep taram häzir şu taňmy. Elfiyeme zülfiyeme leysenmesin, ýakty taň ýuldyzy şulpanymy, tulgan ay şiberi aysylymy, jäýgi taňda tugan taňsylymy, izlep taram häzir şu taňmy. Buna kızgı yankırıyor. Salkın ziller bize uzakma. Yazmışlarga indi buysun sakta. Buysundurıp bulmayı yürekte. Elfiyeme, zülfiyeme, leysen misin? Yaktı tan yıldızı şulpan mı? Tulgan ay şiberi aysalı mı? Taňda tugan alla taňsyly mı? İzlep salın hazır şultanma. Koramasın, miňa muňsulanyp izmeşiz inkar üzegimni, qaraşyňdan ýakdy nur birkile, ýandyrmaýyndy ýüregimni. Niga gine siňe gaşyk buldum, niga köňül siňe tartyla, mehapetten goşup alga baram, qoramyşa aldym martyma. Bir qaraşyň seni jite kıla, kıyalmayım taşkın hislerimni, üzümni yandırsaň ýandyraýda, ýandyrmaz inkar ýüregimni. Tilgelene yürek üzüle, çeçek ota köňül seni kursa, indi niçe palat gaşyk bolup, kirip baram ömür güzüne. Tüşlerimde bikkiş kuram indi, ýagymly küleş hislerimni, ýansak eýle, iki birge ýanyp, ýandyrma gaşyk ýüregimni. Rahmat ihtibarınız için, rahmat işleriniz matur olsun, günleriniz ýakşy günler garşalsyn. İşenlik tileýim, selamatlyk tileýim, goýda bahyt tileýim, uzun ömür tileýim. Rahmat.